Hava bolly kyn ayrılık söýgüm üçün Senin yüreğime en yakın Şol söýgümüz üçün Men kupledim benim ayratyn gowy aydymyň. O aydym bolly halaňyza gaty begen. Ýani köp sag bolun, derdiňize derman bolsun. Ýöne biz täzelikleri etmege ýene dowam edýäs. Has täzeçe energiýa, täzeçe bir motivasiýa bilen bilem o gyzagymyň dünýämize gelmegi bilen bir ýerden motivasiýa geldi. Has gowy işler taýinleýär sizin üçin. Inniki işimiz nesip bolsa bu komediýa şow bilen eden aydymyz owadan aydym, üýtgeşik aydym, gaty filosofiýa dolu bir aydym. Arslan ýazdy, dizet, ondan Mekan bilen duet, karoçe, Mekan Sarif bilen nesip bolsa klipimizem taýin. Şatlyk kaçan montajyny etse inşallah size ýetirer sökman. Gaty ýakyn bolurdy. Ýöne bara onun soň bir üýtgeşik size täzeligim bar. Yani o has başka ol men yüreğimin bir bölegi diýsem bolýa. Täze bir aydym bolýa, ol aydymyň şeňini özüm ýazdym, sözlerini Annemeret ýazdy. Bile ýazdyk karoçe. Pikir menki. Aydymyň ady ilkinji söýgüm. Ol aýdyma garaşyň. Men wara %95% bilýän sizin şol aýdymy gowy berjeňizi. İnşallah garaşyň. Sag bolun. Ewa, mole. Giyinmedin mi? Ya çıkayım. O toya gitmeli bayıttım ha. Çoğu toyu. Kesin man toyu der ya. Ne sesle kutlun yani. Şeyle gidip bir yüzün görko deyip bir tanfet kaysan bola ne yapma? İnternet kutlayın mı? O tanfeti kutlu sesin olmasa tanfeti kutlu görünüp kaydı bir yüzün görko. Neyle oldu koyma? Ne medya? Asada ağasana sen. Takım öttüysen. Ben asada benden öğrenmedim mi tanfet? Seyredin hemen. Şuraydın akşam. Ne? Asada öğretken. Oldu söyle. Bollu işi tanfet gel de toy yapın ya. Toya bir sana çağıran oklar. Toy yap kayacağız şu ay sağdır aydın bile. Seyret mi? İyi son kutuyu. Şuna bir ayrat et. İskli tayin mi? Yor tayin. Aldı giydi oldu. Begocan mı? Begocan salam aleyküm. Waleykümselam. Olmam. Hudaý Amcan size soru. Näme üçin Begocan? İlka begençtim. Soň aýdyma aýdyp başladym da bego boldum. Soňam isbitri bilen iş ýap başlamdy da ýanymda Begojan diýdi danym. Şeýdem jan boldum da. Tamam can bolma. Amcan bolýar. Evet. Esas soru. Özüňiz başga bir ýer bolanmarsaňyz, meselem abyşna adam biz ýaly. Meselem aýdymçy dälsiz. Ýöne Begojan diýip aýdymçy bar. Düşündüm. Bolan siz şoň fanady bolardyňyz. Edil fanada bolmazdım. Ýöne aýdymlaryny edil öňümden gabat gelse bir dinlerdim. Geçip koyvermedim da. Ýöne glavny fanat bolmadyňyz. Yok. Bolýar. Bolýar. Ali potomosçulara bir aydım ayıp bereyim. Saatini aytmak yaman kıyın da. Gayret Ya sonunda da ayıp vereyim bırak. ayıp bereyim. Deme, men bir söyleyen, o öğreyendir, şahirim var, kurbanlar eli istiyor. Bu näme diye, ona diye, maňa senin gözlerinden gitme yok. Maňa senin sözlerinden gitme yok. Senin ýetek ýejelenge, senin aýdyn günlilinde. Düşün, bu dünyada soňky güneşin, senin gaýgym bu sana baglymy.